Esselamu aleyküm dostlar. Tanışmışlar, doğan anlaşlar. Häzir men Daşavuz etrafını koynurgenç 360 evliyanın ziyarette geçip häzir şaýlarym bir düşreýin idim. Ýadygarlyk üçin ata watandan, el günümizden, Türkmen elimizden bir şaýlarym aýlap ýadygarlyk bolar ýaly. Kaç kolega vermeneme? Gel masinemi getirsin. Havluk mu? Bolya häzir. Ben aýtdym havluk mu diýdim. Beýän gürleşip dursun, gawa etdirsin. Ýa ýeri ziyarete gelýärler. Ýurtdaşlar Türkmenistan öz watanynyň, ata watanymyzyň türlü şäherlerinden, welaýetlerine hem eşime göre başga daşa ýurtlardan gelýärler dip. Ýa-da geňde bir tarihi ýerde hem gudratly hem tarihi. Elçe bir tarihi ödün alýar, öz için alýar. İşte ýurtdaşlar görýäňiz. Bir giden evliya be. Ata babalarymyz ýatyp taýda. Harazm şäherinden tut. Onun öňkü döwürleri tut. Han döwürlerini tut. Cüneyt Han döwürlerini tut. Cengiz Han döwürlerini tut. Dibinen ulu bir tarihi biziň ata watanymyzyň tarihini öýtüşini alýar. Häzirçe men sizlerden hoşlaşayım. Evet, ben ýa-da bırak diýen ýaly.